Assalamu alaikum, hormatly tamaşaçylar, gadyrly watandaşlar, aýdymsat söýjüler we dinleýijiler. Ne bugün hepden ýegşenme güni. Diýmek Türkmen owadyna janly aýdymlardan, janly saatlardan düzülen owadlar saatlaşan natly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde biz gepleşigimiň şu ýerine bize görülelik mektep bolup duran, bize ustad bolup duran, halifa bolup duran, gahrman arkadamyň janynyň sag ömrüniň uzak bolmagyny, tutýan beýigi işleriniň hemişe rowaşyklara wetsenmegini tüýsüremeden arzu edýäs. Edýär arkadamyň yglan eden Türkmenistan rowaşlygyň watanyny bilen şu ajaýyp bir hemişe ýurdumyzdy toýlanýan toýlarda bagşy saatlarymyzyň owadan aýdymlar saatlarynyň hem hemişe ýanglanyp durmagyny tüýsürepden arzu edýäs. Elbetde mehriban ileşler şu günkü gepleşigimiz edýär arkadamyň tagallasy bilen täze bir görkü, täze bir keşfe wetsenen Aşgabat seýilgähine ýerleşýän Aşgabat Medeni Din Jalş Merkeziniň hut özüne owadlar taýlaşyň natly gepleşigimiň şu günkü sanyny ýad etmeklige makul bildik. Elbetde bu günkü gepleşigimizde de siziň saýlan aýdymçyňyz, sizden gelen köp sanly SMS-ler esasyna, haýyşnameler esasyna bu günkü gepleşigimizde bilbil owadly bagşymy Türkmenistanyň halk artisti Sahyrdursun Hojakow özüniň sadyrnarlar topary bilen biziň gepleşigimizde Sahyrdursun gepleşigimizde hoş gördük. Ana Beýmurat şeýle ajaýyp rowaşlyklara wetlenýän ajaýyp watanymyz bar, asuda asmanly, parahat ýurdumyz bar, agda bir halkymyz bar. Şeýle ajaýyp ýurdumyzyň ähli künjeginde de şuňa ajaýyp saatlaň, aýdymlaň sesi belentden ýanglan toýlarymyz toýlarlaşýar. Ene bizem şu gün siziň gepleşiňizde öz sadandalarymyz bilen bir dinleýijilerimize ruh taýdan bir lezzet bermek üçin gepleşiňizde mihmançylyga geldik. Şu biziň dinleýijilerimize, halkymyza bir ruhy taýdan lezzet bermek. Kimiň paýyna düşýär? Elbetde biziň paýymyza düşýär. Şu gün adajygam bolsa, dinleýijilerimiziň bir adajygam bolsa şolara ruh taýdan bir lezzet berebilsek, biziň adamymyzyň ýerine düşdügi diýip düşünýän. Ine şular ýaly ajaýyp gepleşikleri döretmekde, şular ýaly janly sesde dinleýijilerimize, aýdymlarymyzy, saatlarymyzy ýetirmekde. Bize mehriban arkadamyz uly mümkinçilikler döretip berdi. Na şu mümkinçilikleň diri şaýadamyň ha, siziň şu günkü ajaýyp gepleşiňiz her dinç güni ähli dinleýijilerimiz uly dikkat bilen siziň şu gepleşiňizde tomaşa edýärler. Janly ýagdaýda biziň aýdymçylarymyzyň, sadandalarymyzyň sunuwadyna tomaşa edýärler. Bizem nesip bolsa şu gün öz toparmyzy bilen dinleýijilerimize hyzmat ederiz. Owadan aýdymlary elbetde biziň gepleşigimiziň üstü bilen jany seslenämet. Bize tomaşa edip oturan tele tomaşaçylarymyzy dinleýijileriniňde jany sesle bir näçe aýdymlar ýerine ýetirler. Mehriban ileşler gepleşigimiziň şu ýerine bir daha diýatlatmak isleýän. Elbetde owadlar taýlaşan natly gepleşigimiziň täze 3-nji mewsümine biz taýýarlyk görýäs. Elbetde 3-nji mewsümem ine şu görýän gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen täze keşfe wetsenen, täze bir durqa wetsenen Aşgabat Medeni Din Jalş Merkezi bilen taýýarlaýar. Elbetde mehriban ileşler gepleşigimiziň 3-nji mewsüm hakynda teklipleriniz, pikir garaýşlaryňyz bar bolsa, ekranda görýän 0575 gysga belgimizde SMS arkaly öz tekliplerinizi, öz pikir garaýşlaryňyzy bize ýollap bilersiňiz. Indi Sahyrdursun gepleşigimde başyny näme aýdym bilen başlamas? Bir näçe aýdymlara getirensiň, bir gepleşigimiň başyny dinleýijilerimiz şu näme aýdym ýerine ýetirip bermek. Şu adam aýdymlara geçmeden öňürti mümkin sadyna ýetdirlenem ýyllaşlarymyzy özüň tanış edäýdi. Mehmet Nadar, Muhammed Nadarov, Bepa Ilyasow, biziň halifamyz, halifa sadannamyz Süleyman Garabayev, Atajan Eýupow, Kerwen Aýdogyýew, Ýanmurat Oradaliýew. Naşy ýigitlerimiz bilen ezberelli töwleme bir-birinden ziýada, bir-birinden ökde çalýarlar. Şular bilen şu dinleýijilerimize size hyzmat ederiz nesip bolsa. Indi gepleşigimiň başyny näme aýdym bilen başlady? Ine bir ilki bilen biziň şu durmuşdaky iň bir gymmatly zat ene bilen watan hasaplanýar-da. Adamyň ilkinji watanyň eneden başlanýar. Adam kiçi ýaşly bolsun, uly ýaşly bolsun, hemme adama haçanam bolsa hemişe ene gerek. Ene iň bir mukaddes, iň bir ýaqyn insan bolup durýar. Şoň üçin ene baradaky söhbetlerim, ene baradaky goşgularym, ene baradaky aýdymlarym, şolary ýerine ýetirmegem her bir insan üçin ýürege ýaqyn bolup durýar. Ene mehriban arkadamyň tagallasy bilen her ýyl
Biziň şu halkara denanlar güni uly şatlyk şowkun bilen, uly dawara bilen bellenip geçilýär. Ana menem şol bayramçylykda Mehriban arkadamyzyň käbesine bagşlap Hanyly Babaýewiň goşgusyny oglawat enemiz üçin bir gowaýdym döretdik. Eger şu pursatda mümkin bolsa şol aýdym bilen şu gepleşigimize başlaýdyk diýen. Ine Mehriban arkadamyzyň Mehriban käbesi oglawat enemiz biz denanlar üçin, eneler üçin, gelin gyýlar üçin hemmämize nusgalyk mektep bolup durýar, görüm görelde bolup durýar. Ne Mehriban arkadamyzyň öz Mehriban käbesine bolan hormatyndan, söýgüsünden hemme biziň ýurdumyzyň zenanlary, eneleri hemmämiz bir nusgalyas, görelle, uğur, yörelge alyas. Köp sağ olun, saky dursun. Ardugyňda hatyl bolsun, ata-babalarymyz aýdýar, cennet eneleriň aýagynyň astyndadyr diýär. Şeýle eneleri hormatlaýan her bir insan ömrünü hormatada, sylaga da münasib adam diýip hasap edilýär. Bizem näme şu pursatda pederlerimizi, enelerimizi hormatlamakda bize nusgalyk mektep bolup duran Mehriban arkadamyza uzak ömür alkışlar aýdýas. Gahrman arkadamyzyň saýasynda näme şu dünýämize Mehriban enelerimiz, zenanlarymyz hemişe bede berip ýaşamaklaryny tüýsürekden arzuwlaýas. Şu ajaýyp arzuwlar bilen näme gepleşigimizi Mehriban ene hakdaky enesiz diýen şu owadan ajaýyp aýdymyzy gepleşigimiziň başyna ýerine ýetip bermeňizi haýyş edýäs. Sahnamda çağırýas. Başysyna. Vatanın oğlu bulgun diýipsin, ak ýollary apatan bilipsin. Ahrymany dünýä berin enesi, arkadagy dünýä berin enesi. Ahrymany dünýä berin enesi, arkadagy dünýä berin enesi. Şan şöhrat dünýä belli bolundur, ahrymany dünýä berin enesi, arkadagy dünýä berin enesi. Mehriban siz cana can siz enemi, uzak yaşan eviz mehrim enesi. Başyň ýer şeýle beýik enemi, vatan oglun dünýä
Mehriban ileşler, hormat tomaşaçylar, näwadlar saatlaşan atlypleşigimiň başynda Türkmenistanyň halk artisti Sahydursun Hojaqowanyň ýerine ýetirmegini ene sizdiýen ajaýyp aýdyma diň sallyk bilen gepleşigimiň şu ýerini Gahrman ogly terbiýelep halkyň hyzmatyna beren Mälik Gulagymyzy oglaba dejemidi uzak ömür jan saglyk arzuw edýäs goý. Mehriban enata Gahrman ogulllarynyň gadanýan beýik geňişlerini buýsanyp uzak ýyllar ömür sürmeklerini tüýsürekden arzuwlaýas. Indi Sahydursun gepleşigimiz dowam edeli. Elbetde tomaşaçylarymyzyň biziň dörejilik toplamy tarapyndan size bir näçe sowallar, soraglar bar. Siz hem näme başardyňyzdan size beriljek soraglary şuňky gepleşigimizde öz pikiriňiz bilen jogaplandyryp bilersiňiz. Indi taýin bolsaň soraglara geçäýilmi? Ilkinji sorag şeýle. Sunat ýoluny size zenan bolmagyňyz päsgel berdimi? Sebäbini düşünür aýsaňyz. Zenan diýlende bir öýüň bikesi, öý hojolukçy gözüňe gelýärdi, aýdymçy däli. Şoň üçin zenan bolsaň sen ene de bolmaly, zenanam bolmaly, öý bikesem bolmaly. Şol bir sanda ýöne bir her kime bir ykbalyň beren peşkeşi bolýarda. Her bir insan durmuşda öz ornuny tapýar. Her kim bir uğur bilen, ýol bilen gidýär. Bizde näme ykbalymyz şu halka hyzmat etmek, aýdymçy bolmak bagtyny peşkeş berdi. Ine öňler ilki aýdyma başlan döwürlerimiz. Ine ýaşlyk döwrümi şu gijik aýdyp başlan wagtlarymy ýadyma salsam, şu Karkara kino filmi ýadyma düşýär. Şoň ýalak bir öňler birazajyk zenan maşgaly aýdyma aýtsa, birazajyk geň görlerdi. Ana indi bolsa Mehriban arkadamyzyň saýasynda biziň zenanlarymyza, onda da aýdymçy zenanlarymyza ullakan sarpa goýulýar, hormat goýulýar. Halka hyzmat etmäge, döretmäge, aýdym aýtmaga bize ullakan mümkinçilikler döredildi. Ýene bir ýola ana biziň zenan aýdymçylarymyzy hormatlaýan, siýleýän, hemme taraplaýyn sarpa goýup bize gollaw berýän Mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Oy belentbaş aman bolsun, jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Şu halkymyzyň bir işretli durmuşda ýaşamak üçin alyp barýan uly tutumlarynyň mundan meýlek rowaşlyklara beslenmegini arzuw edýän. Köp sag bolun. Sahydursun size de Gahrman arkadamyzyň yglan eden Türkmenistan rowaşlygyň watany bilen ýylla şu sunat ýoluny siziň dörejilik älemingizde size de rowaşlyklar ýar bolsun. Niýe bir soraga geçeli? Ine Gahrman arkadamyz Türkmen owady tele ýaýlymyny döredip berdi. Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen Türkmen owady tele ýaýlymyny şu ýyllaryň içinde bir näçe ýyldızlar, meşhurlyk kazandylar. Şu tele ýaýlymyň bilen täze ýüzler, täze zehinler ýüze çykdy. Häzirki wagtda da Türkmen owady tele ýaýlymynyň üstü bilen şekilli aýdymlar bilen hoş owady nagmalar atly konsertlerimizde ýaş zehinler çykyp halkyň arasynda, halkyň ýüreginde öz ornlaryny tapýarlar. Size şeýle sorag. Türkmen owady tele ýaýlymy döredilip, ine şu gün kuneçenni şu tele ýaýlymyň üstü bilen meşhurlyk, ýyldızlyk derejesine ýeten 5 tane aýdymçyň adyny atlandyr diýilse, haýsy aýdymçylar aglap bilerdi? Elbetde näme Türkmen owady tele ýaýlymynda biziň sanardan kän aýdymçylarymyz töweleme, oglan gyzlarymyz, ýaşlarymyz, hemmedem illeşlerimiz tarapdan gowy dinlenilýärler, gowy aýdymlar bilen, sazlar bilen çykyş edýärler. Ne bir illeşlerimiz tarapdan gowy söýülip dinlenýän ýaşlar tarapdan aýdymçylarymyz bar, Nuriýa Derejepow bar, Türkmenistan at kazanan artisti Züleyha Kakaýewa, Ahmet Atajanow, Durdy Durdiýew, Eldar Ahmedow. Ne şular şu Türkmen owady tele ýaýlymynyň üstü bilen halkymyzyň söýgüsini gazandymy diýip pikir edýän. Elbetde Türkmen owady tele ýaýlymynyň üstü bilen Gahrman arkadamyzyň hormatly atlaryna eýe bolan aýdymçylar bar. Ine ýylyň parlak ýyldyzy diýen hormatly adamy nasip bolan aýdymçylarymyz bar. Elbetde Gahrman arkadamyz näme ýurdumyzda şeýle meşhur bolmak üçin, ýyldyz bolmak üçin, özüňi şu aýdymsaz älemini halka tanatmak üçin edýär arkadamyz hemme mümkinçilikleri, şertler döredip berýär. Şoň üçin näme edýär arkadamyza ähli medeni sunuwa diýişgärleriň adyndan çäksiz alkyş aýdýas. Goý edýär arkadamyzyň ömür uzak bolsun, jany sag bolsun. Arkadamyzyň saýasynda hemişe ýurdumyzda parahatçylyk aýdymy ýanglanyp dursun. Ne gepleşigimizde näýe aýdym bilen dowam edelim? Ne beýim rat, men şu
söýgü aýdymlaryndan başga türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirýän Biz bilýäs. mümkin bolsa şu halk aýdymlardan birini ýerine ýetirip Desanlardanmy? ne görögli şadesanyň gyýdlar geleydi diýen türkmen halk aýdymy aýdyp berýän. Onu ol aýdym biz uly höwetlendiňler. Mehriban ýeleşler, sizem biziň gepleşigimizden daşlaşmaň Türkmenistanyň halk artisti Sahy Dursun Hojakowa jany sesi siz üçin ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirýärdiňler. Lezzet alın. Mehriban ýeleşler, hormatly tamaşaçylar, edilsiz şu wagt gepleşigimizde Türkmenistan halk artisti Sahy Dursun Hojakowanyň ýerine ýetirmegine goýrogly şadesanynyň gyýylar geleydi diýen türkmen halk aýdymyny jany sesle diňlediňiz. Indi biz gepleşigimize dowam edýär. Sahy Dursun sorag şeýle. Sunwatda gazanyň iň uly üstünlüğüňiz.
Men şu sungatda iň gazanan üstünligim elbetde uýsanç bilen aýdyp biljek. Mehriban arkadaşymyz maňa Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatlady dakdy. Oň ideýandan Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatlady dakdy. Ene medeniýet şäherçämizden ähli mümkinçilikleri bolan ajaýyp ýaşaýyş jaýyny sowgat etdi. Bu zatlar nämen görkezýär beýmrat? Elbetde mehriban gahrman arkadaşymyzyň bize sunga diýişgärlerimize bolan aýratyn garaýşyny, aýratyn hormatyny, aýratyn sylagyny görkezýär. Ine mehriban arkadaşymyzyň şeýle bir bildiren anamyny nesip bolsa, öz aýdym sadymyzy bilen, sungadymyzy bilen, halkymyza, watanymyza, mehriban arkadaşymyza bir hyzmat edip, elimizden geleni aýaman, gow eserler döredip halkymyza sowgat ederiz diýip söz berýän. Yine şu pursatdan peýdalanyp, ýene bir gedek mehriban arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Ne sagdyrsyň şu wagt gurruňyzy täze aýdymlary döredip ýurdumuzy arkadaşymyzyň bir de gazanyp berýän ötüşlerini wagt berýän aýdymlary döredip näme geljekde halkymyzy mehriban arkadaşymyzy begendirip durarys diýip şu wagt aýtdyňyz sözüňizde. Şu ýyla geçip döreden aýdymlaryňyz barmy? Ya döredýän aýdymlaryňyz. Ana şu wagt şu ýyl mehriban arkadaşymyzyň tagallasy bilen Türkmenistan rowaşlygyň watanyny ýyllyp oglan edildi. Ana bizem näme sunga diýşärlerimiziň şu mehriban arkadaşymyzyň täzeliklerini dünýä ýaymak biziň paýymyza düşýär. Menemin haşy Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyna şu rowaşlygymyz barada, ýurdumyzyň bir gazanan rowaşlyklary, ösüşleri barada watanymyz hakyndaky gow aýdym işläp otyr nesip bolsa, ýakyn günlerde halkymyza şekilli aýdym görnüşine ýetirmekçi. Şeýle-de Nedir Yusupowyň sadyna bir näçe söýg aýdymlar işläp otyr. Bundan başga-da öz halipam Anna Muhammed Anna Hanowyň sadyna da ejejan diýip täze aýdym işläp otyr. Nesip bolsa ýakyn günlerde halkymyza ýetireriz. Onu biz sizden täze aýdymlara garaşýas, ýene de ýekeje sorag, soňdan gepleşigimize aýdym bilen dowam ederiz. Şu dörejiligiňizde size iň ýakyn şahyr. Haýdy şahyryň sözlerini aýdym ýerine ýetirmekle gowy görýäňiz. Men şu biziň ajaýyp şahyrymyz Murat Ömürowyň goşgularyna, bir näçe goşgularyna men köp aýdymlam, şoň goşgulary diýsem hem ýalňyşman. Şu halkymyz tarapdan gowy gyzgyn söýgä münasip bolan bir näçe söýgä aýdymlar, enelerimizi wasp edýän, watanymyzy wasp edýän bir näçe gowy aýdymlar şu Murat Ömürowyň goşgusyna döredildi. Näşe şol şahyryň sözlerine döredilen aýdymlarym halkymyz toýlarda, bayramlarda bir haýyş edýärler, isleg bildirilýär. Gyzgyn söýgä münasip boldy. Şol Murat Ömürowyň goşgularyny has öz ýüregime ýakyn görýän sebäbi şoň goşgusyny eliňe alanda şoň eýäm bir hilek heňem için notyr, şoň şekilli aýdymam için notyr bir hemme zady gözüňe tutup döredýär-de döredenni. Onuň hem her aýdymçynyň bir özüne laýyk geljek, her aýdymçynyň özüne gelişjek goşgulary saýlap özü hödürleýärdi. Bize şoň üçin hem şoň goşgusyna dören aýdymlar hem şowlam çykýar, şekilli aýdymam bolup döreýär. Gyzgyn söýgä da münasip bolýar. Indi ýa-ni toýlarda, bayramlarda Murat Ömürowyň sözlerine döredilen aýdymlar haýyş edýärler diýdiňizde. Haýsy aýdymlar haýyş edýärler? Ene sen garrama ejejan. Owamyza gelen wagtyň sadeýle dünýä hedil ejeň bar kadiýa. Sanasaň sana oturmaly. Indi gepleşigimizde şuma sanadyňyz da sen garrama ejejan diýdiňiz, owamyza gelen wagtyň diýdiňiz. Gepleşigimizde getirdiňizmi şol aýdymlary? Häzir haýsy aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Onda menim şu taýda sadanlarlarymyz bilen şu Murat Ömürowyň goşgusyna döreden, Begen Saparlyň sadyna döreden owamyza gelen wagtyň diýen aýdym aýdyp bereyim. Bu aýdym Türkmen Owatly aýdymyny halkymyza şekilli aýdym görnüşinde de ýetirildi. Näme mehriban ýylaşyr? Gelin owalar saýlaşan nakly gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Sagdyrsun Hojaqowanyň ýerine ýetirmegine şol ajaýyp aýdyma diň salaly. Canım gamgin gördüm
Mehriban ileşler, hormat tomaşaçylar, owalar taýlaşan atly gepleşigimizi dowam edýäs. Näder Türkmenistan halk artisti Sahdursun Hojakow ýöreýte ýene de gepleşigimize getiren mehriban enelerimizi, käbelerimizi wasp edýän ajaýyp aýdymy ýerine ýetirip berer. Ýöne aýdymlara geçmeden öňürtü şahyryň şu setirleri ýadyma düşýär. Gepleşigimiziň şu ýerine şu setirleri ýatlamak isleýän Zenan nimek eneňdir. Ýary giýje ýatandyr. Daň saz berse turandyr. Aňzaklarda doňandyr. Seni hordar etmejek bolup giýje unniz eňendir. Sebäbi ol eneňdir. Zenan nimek ýaryňdyr. Ömürlük ýan ýollaşyň. Namysyňdyr, aryňdyr. Alawlayan ojagyň. Derdiňi deň çekişek ýakyn howan naryňdyr. Sebäbi ol ýaryňdyr. Zenan nimek uýaňdyr. Ýüzüň nury tuwagy. Utonjuňdyr, haýaňdyr. Ýagşy günne begenjiň, kıyın günüňde söýäňdir. Saňa geljek belanyň öňündäki gaýaňdyr. Sebäbi ol uýaňdyr. Zenan nimek gyýdyňdyr. Teşne kalbyň ganyryjak aýdymyňdyr, sadyňdyr. Ömre şatlyk getirjek gulgun şoly ýadyňdyr. Ogul bilen deň durjak dowamyňdyr, ýydyňdyr. Çünki zenan gyýdyňdyr. Zenan nimek dünýedir. Ýaşaýşa dowamdyr. Gelip gidýän demiňdir. Sorup alýan howaňdyr. Zenan maşy dik bolsa ýaşaýşa güwäňdir. Ondan gymmat zat bolmaz. Tumoruňdyr, dogaňdyr. Çünki zenan ýaryňdyr. Çünki zenan gyýdyňdyr. Çünki zenan uýaňdyr. Çünki zenan eneňdir diýär şahyr. Bizim gepleşigimiziň şu ýerine mehriban uýalarymyzyň, zenanlarymyzyň, kümüş taşly enelerimiziň ömürleriniň uzak janlarynyň sag bolmaklaryny tüýsüremizden ardylap gepleşigimiziň şu ýerine Türkmenistan halk artisti Sahdursun Hojakowyň ýerine ýetirmegini Sen garrama ejejen diýmeli. ol aýdymyzy uly heweslendiňler sahnamda çağırýas. Maňlaýyňda bargasyn sen garramay çeçan. Dünýe dursa durosyn sen garramay çeçan. Maňlaýyňda bargasyn sen garramay çeçan. Dünýe dursa durosyn sen garramay çeçan. Bestir dağın garrani, bestir bağlan garrani. Garrasak biz garrani, sen garramay çeçan. İçeçan, içeçan, sen garramay çeçan. İçeçan, canecim sen garramay çeçan. Karşılasın kocaman, karşılasın kocadan. Bolup bize mehriban, sen garramay çeçan. Karşılasın kocaman, karşılasın kocadan. Bolup bize mehriban, sen garramay çeçan. Bestir dağın garrani, bestir bağlan garrani. Garrasak biz garrani, sen garramay çeçan. İçeçan, içeçan, sen garramay çeçan. İçeçan, canecim sen garramay çeçan. Mehriban enelerimiz, o yüzünüz canınız sağ olsun. Başınız belek bolsun. Hiç çeçan garramaň. Güler ýüzüňiz solmasın. Şular ýaly mehriban enelerimize hormat goýýar. Mehriban arkadaşlarymyň jany sağ bolsun. Belek başı
ecican, sen garrama ecican. Hormatly tomaşaçylar o wagtlar sadaşyň atly gepleşigimiz dowam edýär. Sahy dursun, biziň gepleşigimizde tomaşa edýänsiňiz. Biziň dinleýijilerimiziň arasynda biziň gepleşigimiz bilen işçiň ara gatnaşykda bolýan ýa-şahyr Kerim Halif tapmaça görnüşünde biziň gepleşigimizde gelýän aýdymçylara tapmaça görnüşünde goşga ýerleşdirip sorawlaryny bize ýoldaýar. Bizem gepleşigimizde gelýän aýdymçylara şol tapmaçany ýetirýär, sizem başardyňyzdan jogap berýäňiz. Eger mümkin bolsa Kerim Halif bize ýollanan tapmaçalaryny size ýetirýär. Başdyna. Onda başlaýas. Aýdym saat çuňur ummandyr. Yüzmek gerek balyk ýaly. Onno ýolkän anha mysal meşhur salyr Sarp göl. jogap dogry. Dowam edýäs. Sen garrama ejejan diýip gezdik ähli döwür. Yüreklere singen nagman şygyryn ýadan Murat Ömür. jogap dogry. Ýene dowam edeli. 10 ýyl ozal mawy ekran gaýtardy şyryn dowamy. Lider paýhasyndan dören ýaýlymydyr? Türkmen owady. Jogap dogry. Dowam edýäs. Meýdanyny aýsa zenanlar, kalplarda huju käneler. Türkmen bilen ýollar sökün şyryn aýdymdyr. Gyýylar üýşüp näme aýdym? Läleler. Jogap dogry. Inniki bende geçýäs. Kıyınçılıklara döz gelip öz sunwatyn aýanmagy. Onuň ady Karkaradyr. İl içinde Ayar bakşy. jogap dogry. Ahyrky bendimiz. Sesi ýaýlanyň ýazydyr. Sehranyň mährem gujugy. Şol ýazda baky ýaşadyr. Türkmeniň meşhur Ajagy. Gajagy. Dutar gajak diýsegem bolýar, orda. Indi Kerim Halim bize ýollanan tapmaçalar şulardan ibaret. Indi gepleşigimizi näme aýdym bilen dowam etjek? Sahy dursun. Bir şowgul söýüp aýdymyny aýdyp beräýin. Aýdymyň ady Dönmenem. Dönmenem. Ona mehruan ileşler biz gepleşigimize dowam edýär. Türkmenistan halk artisti Sahy dursun Hoca Ahwajany sesi siz üçin ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirýär. Dinläň, diýinje alyň. Ödem gepleşigimizden daşlaşma.
Mehriban ileşler, hormat tamaşaçylar, biz gepleşime dowam edýäs. Soralara geçýäs. Sahy dursun, sungat ýolunda iň üstünlikli ýyllar. Siz üçin. Sungat ýoluna üstünlikli ýyllar diýip Mehriban arkadamyzyň ýurt başyna geçen ýyllaryndan şu günlere çenli diýip aýdyp biljek. Sebäbi Mehriban arkadamyz ýurt başyna geçen bäri biziň sungadymyzda kän ösüşler, özgörüşlikler boldy. Ine biziň opera sungadymyz dikellip berdi. Başçılık ýoluna giň ýol açdy. Ne biziň ähli sungat aýdymçylarymyzyň, sadandalarymyzyň, sungat işgärlerimiziň hemmesine bir üstünlük çeşmesi bolup durýan türkmen awaz teleýaýlymyny döredip berdi. Biz üçin näme şulardan başga üstünlük ýokmy Kadiýan? Çok sağ olun. Size de üstünlük arzu edýäs. Ne aýdym bilen dowam edäýli. Ne aýdym ýerine ýetip bermekçi? Ene Beýmurat, ýaňam sözümizde belläp geçdik. Adamyň ilkinji watany eniden başlanýar diýdik-de. Perden üçin ilkinji watanyň enäniň gujagy bolşy ýaly. Perden üçin ilkinji aýdym, iň ýakymly o adam enäniň hudysy bolup durýar-da. Ne menem şu pursatdan peýdalanyp Daňatar Hydyrowyň sadyna, Gurbanazar Ediýesowyň goşgusyna uzak ýaýlada aýdylan bir uzak ýaýlanyň hudysy, ýaýly hudysy diýip serdarym diýen ýaýly hudysyny aýdyp beräýin. Onu näme? Şahyr Gurbanazar Ediýesowyň goşgusyny Daňatar Hydyrowyň sadyny ýaýly hudysy şu ajaýyp hudyny biziň gepleşimde jany sesle ýerine ýetip bermeňi dem haýyş edýär. Mehriban ileşler, dinläň, lezzet alyň. Inin gelir zar
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşime dowam edýär. Sag dursun, innik sorak şeýle. Halk aýdymlaryny aýtmak bilen estrada aýtmagyň tapawdy barmy? Elbetde tapawdy bar. Sebäbi halk aýdymlary bir ençe ýyllar söküp halkyň kalbyna, ýüregine ornak giden aýdymlar. Sebäbi halk aýdymlary ýaşajyklaram, ýaşullaram hemmesi bilýär-de, bir ýatdan köp adam bilýär diýen ýaly halk aýdymlary. Şoň üçin halk aýdymlary ýerine ýetirende biziň şu halipa bagşlarymyzy dinläp, şonu bir ýoýman bolşýalyk ýerine ýetirmeli. Halk aýdymlary ýerine ýetirmekde islenlik aýdymçy bir uly jogapkärçilik duýýar. Sebäbi näme halkyň aňyna singen, ýüregine singen aýdymlary bir ýoýman ýerine ýetirmek uly jogapkärçilik talap edýär. Ondan hemme aýdymçylarym halk aýdymy ýerine ýetirip bilenok. Sebäbi halk aýdymy ýerine ýetirmek üçin bir tebiği zehin bolmalylar adamlar. Islenlik adam halk aýdymlary ýerine Islenlik aýdymçy halk aýdymy bir edil bolşýaly ýerine ýetirip bilmeýär-de. Şoň üçin tebiği zehin bolmasa halk aýdymy ýerine ýetirmek kyn bolýar. Biz bilýärsiz ýaşlygyňyzdan türkmen halk aýdymlaryny halipalyň döwreden aýdymlaryny ýerine ýetirip gelýän şo ýyllar halk aýdymlary ýerine ýetirmeklik islenlik aýdymçyna ýaýdanýan bolsa gerek. Ýa. Doğru. Inni şu halk aýdymlary başlan ýyllaryňyzdan köp wagt geçdi. Häzir kuwatlarda da şol halipalyň aýdymlaryny ýerine ýetirmek ýaýdanýan jogapkärçilik talap edýär. Elbetde. Sebäbi estrada aýdym ol öz döredýän aýdymyň bolýar. Onu nähilek ýerine ýetirende de ol sen öz aýdymyň. Emma halk aýdymlary ýoýman bolşýal ýerine ýetirmeli sebäbi ony halk eýam ol aýdymlary bilýär. Halk şonu şu edil öňkü halipalyň ýerine ýetirişýäli işdesleri gelýär. Häzirim gepleşigimiziň şu ýerinde mümkin bolsa bir halk aýdymy ýerine ýetirip bereýin öz başardygymdan. Ona mehriban ileşler gepleşime dowam edýär. Türkmenistan halk artisti Sag Dursun Hoja Akyba türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirýär. Diňler, diýinjalyň. Her kim nesibenim asmanda kımol torgoy yar ho zani gördün mi gördün
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, näwalar saatlaşanatly gepleşigimizde berilen wagtam tamamlanyp barýa. Bugünkü gepleşigimizden bu sany edýär arkadamyzyň tagallaty bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat şeýli ahyrynda ýerleşýän Aşgabat Medeni Din Jalş Merkeziniň näşi owadan sahnasyna ýazg etdik. Bugün Türkmenistan halk artisti Sahydursun Hojakowa sizden gelen köp sanly SMS-ler esasynda biziň gepleşigimizde öz sadarnarlar topary bilen Halipa sadarnarlar bilen biziň gepleşigimizde jany sessi, jany aýdymlary, jany owalary size ýetirdik. Gepleşigimiziň şu ýerine sadarna ýigitleri Sahydursun siziň hem ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyzy hoşallygymyzy bildirýäs. Sunat ýoluny öňügdüşlikleri maşgalaňyzda da awadançylyk, bagtyarlyk, rowaşlyk ýar bolsun. Sağ olun. Size de şu ajaýyp işiňizde ullakan üstünlikler arzu edýäs. Bize şular ýaly ajaýyp zamanamyzy peşkeş beren, şeýle bagtly durmuşymyzy sowgat eden mehriban gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. Belentdaş aman bolsun. Tutýan tutumly işleri mundan rowaşlyklara weslensin. Köp sag bol, Sahydursun. Arzuwlaryň hasyl bolsun. Size de şu ajaýyp ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň saýasynda lezzetli süýüş aýdymlarynyň höwüriniň köp bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Bugün gepleşigimize gelenligiňiz üçin Aşgabat Medeni Din Jalş Merkezi şu çaklygy size gowşurmagymyzy haýyş etdiler. Maşgalaňyz bilen islenlik wagt şu şirin mukamlara din salyp süýjü tagamlardan lezzet alaýyn diýseňiz, şu Aşgabat Medeni Din Jalş Merkezine gelip maşgalaňyz bilen islenlik wagt, ertirlik, günortanlyk, akşamlyk naharlanyp bilersiňiz, çaklygy kabul etmeňizden haýyş edýäs. Gepleşigimiziň jemini bir joşgun aýdym bilen jemlenýär. Näýle aýdym bilen jemlenýär? Elbette biziň watanymyzyň ösüşini, bagtyarlygyny wasp edýän, parahatlygyny wasp edýän, parahatlyk aýdymy diýen aýdym bilen jemläýeli. Şol aýdym bilen hem jemläýäs. Goý hemişe mehriban arkadamyzyň saýasynda ýurdumyzda parahatçylygyň, bitaraplygyň bagtyň aýdymy ýanglanyp dursun. Bize görelilik mektep bolup duran gahrman arkadamyzyň ömrüne ömür goşulmagyny, janynyň sag bolmagyny, tutýan işleriniň hemişe rowaşlyklara weslenmegini tüýsürekden arzu edýäs. Mehriban ileşler şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmenistan halk artisti Sahydursun Hojakowanyň ýerine ýetirjek şu joşuny aýdym bilen gepleşigimiziň bugünkü sanyny geçirip gutariýasyny biz siz bilen uzak wagtda sagollaşamyz. Ýene de laýjak bir hepdeden türkmen owadyny, owalar saýdaşyny gepleşigimizde görüşýänçä hoş wagtyňyz. Uçağınla bu kadim hingamın Oyanlansın farahatlı aydımı Gelli arzulanan acı ve yamın Oyanlansın farahatlı aydımı Oyanlansın farahatlı Oyanlansın bir taraflık Bahtiyarlık mukamısın Arkadan aydımı Oyanlansın farahatlık Oyanlansın bir taraflık Bahtiyarlık nişanısın Parlayaşıl baydağı Şükrat sana arkadalı dövle